Ýagşyrak ykdam. Ýagşyrak bir ses çykarsa. Näme üçin ses çykarmaýar? Kimden gorkýar olar? Alladan gorkýar ýa-ki Eşref Ganiden gorkýar? Allah katadyr ýa-ki Eşref Gani katadyr? Haýsy katadyr? Şu gepleri has şu wekil üçin aýtdym. Başga başga wekiller üçin dal. Näme üçin şul bir bernama tutdy? Näme üçin gün be gün parlamanda ýadlamýar şu mowzugy? Aýa ertedem sen ozüň tanit etmiýorsyň? Ertedem siziň umydy ýokmy şu milletde? Ager şu gün sen ykdam etmesen, erter şu milletem ykdam etmiyor sen üçin. Ager şu gün sen ykdam etmesen, nädip gelýär sen şu milletiň ýanynda sen ýaňadan ben. Aýtýar sen ki maňa raý ber diýip. Göz galýarmy saňa? Ýüz galýarmy saňa? Wyždan galýarmy saňa? Wagtyky hiç zat galmýar saňa, haý şu gün näme üçin ykdam etýärsiň? Sen haçan ses çykardyň ki eý milletim, sizler bir hereket ediň, menem baş merkezde. Sizlerem bir gelin men sizler himaýat etýän. Men sizlere neruý amniýeti berýän kaçan ses çykardyň? Kaçan sen türkmen kişwerler ki ybaratdyr Türkiýedir. Kaçan sen peşnihad etdiň? Kaçan sen marşaly peşnihad etdiň? Kaçan sen aýt, aýtdyň, eý, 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 marşal, bizler hemmemiz Atatürkdir. Geliň, bizlere bir ykdam gerekdir, kaçan aýtdyň? Şu geplerem has sen üçin. Ýaşasyn türkmenlerimiz! Ýaşasyn! Naraý takbir! Allahu Ekber! Naraý takbir! Allahu Ekber! Ahyrdanam sizleriň köp wagt galmýar. Ýenem indiki gezek men takyt etýän ki şu hareketine goýma ta ki şu mowzu nihaýy bolmasyn. Hulasa Ashaby Kahf eddi neferdir. Eddi nefer hareket etdi beste jahana lerze beripdir. Şer namy Huda kurt nefer bar. Eger şu nefer bir hareket etse, şularem hetmen bir iş edýär. Hiç imkany ýok ki şu neferler bir iş etmesin. Wagty ki eddi nefer.